Salam, hormatly vatandaşlar. Men Murat Gurbanow ýene-de siziň bilen. Soňky wagtlarda YouTube kanalyna kommentariýalarda bize köp soralar berýärler. Şu bizim fondumuz bar ady. Ine şu zatları düşündirmek üçin men size şul videony ýazýarym. Birinciden, sizin bilişiniz ýaly soňky wagtlarda biz Türkmenistanda listovka paýlaýas. Daşowut, Lewap, Mari, Ahal, Balkan vilayetlerine listovkalar paýlandy. O listovkalary Türkmenistandaky vatandaşlarymyz alyp durlar. Şu listovkalarda esasen Türkmenistanyň konstitusiýanyň maddalary we bizim grajanlarymyza şol maddalaryň esasyna öz hukuklaryny almagyny biz maslahat berýärdik. Şu listovkany paýlan olanlar Türkmenistanyň grajanlary Aşirov Didar we Döwran Klyçew paýlap tutuldular. Ine şol adamlary halas etmek üçin adwokatlara çykdyjylary maşgalatyna kömek etmek üçin we Ýewropadaky işleýän adwokatlara çykdyjylary töläp biz bu soraglary Amerikada OON'un adam hukuklaryny goraýan ýokary komissarynyň öňüne we Ýewropadaky Ýewroparlamentdaky adam hukuklaryny goraýan gurumlaryň öňüne şu meseleleri goýmakçy. Ine şul çykdyjylary ýapmak üçin biz fondaşlyk ýörüýte Aşirov Didara we Döwran Klyçew golly fonduny. Şul fonda gelýän hemme pullary gönüden göni şul adwokatlara we Aşirov Didar we Döwran Klyçew maşgalatyna kömek gatagyna gider. Şuň 1-nji gün 5-nji aprel. Şu güneçelli şu fonda pul geçiren adamlara biz köp taňarýaklar aýdýas. Sizin bizim gahrymanlarymyzy gollamak üçin edin kömegiňiz üçin köp taňarýaklar. Sebäbi şul gahrymanlar bize bizim geleceğimiz üçin Türkmenistan demokratiya tarap gider ýaly ulu goşunt etdiler. Bu olanlar hiç satdan gorkman Türkmenistanyň taryhyna 1-nji gezek 30 ýylyň içinde listovkalar paýlap ýelmep bütün Türkmenistana ýaratdylar. Biz öz gahrman olanlarymyzy hökman suratda gollamaly. Egerde bir gahrman olanlarymyzy gollamasak, onu biz agzywirlige barmaýar. Biz şonu bilip goýmaly. Ine mysal üçin özüňiz pikir et görüň. Tögüş meýdançasynda o tarapda dünýä belli diktator Berdimuhammedow we onun goşunlary, ýani MHM, polis, harbully, kadyetler, suwutlar, prokuratura gullukları ve bu tarafta bolsa Türkmen halky. Ine şul Türkmen halkynyň içinden saýlanan oglanlar öňe gidip ylgak gitdiler. Bilen bolsa ine şulara bir zat bolsa arkasynda durup kömek edip direk berip bilir gitmeli. Ine şul ýagdaýlarda käbirleri gatdalla tomoşçy bolup seýredýärler. Käbirleri şuly gollap kömek edýärler. Käbirleri ylgap şulara direk berip bilirler. Käbirleri iýze çekilip bulary tanqid edýärler. Ine şul bizim halkymyzyň adamlary. Her hili adamlar. Kim nähildigini siz özüňiz tanap bilmeli. Menim diýjek bolýan zadym, şu biz demokratiýa ýoluna, biz täze ýola baranmyzda barymyz agzyr bolmaly. Nähil pursatda we nähil agzyr bolmaly, onu diňe durmuş görkezler. Ine häzirki mysal şul iksany oglany gollamak üçin jemi 15 adam fonda geçirdiler. Elbette sizin soruňyz bolar. Bu näme fondy? Biz näme mezbur geçirmeli? Hiç kim şunu geçirmeyene mezbur değil. Bu fond gahrmanlarymyzy çıkarmak üçin şu çykdyjylar edilýär. Ine başga bir sorum bar, men kommentariýada okudum. Inni sizem Saparyklymow ýa Soýunow ýaly pul çöpläp başladyňmy? Hormatly vatandaşlar, siz bir zada düşünmeli. Birinji bilen biz pullary özümizde toplandyk. İkinji bilen Soýunow we Klimow pul toplan wagty olarda şu real barmy? Aktivistler çykyp listovka paýlap tutulup ine şonuň üçin pul toplanýar diýip şu real mysal barmy? Yok elbette. Şonuň üçin iki hadisany, iki wakany ýa-ni bir-birine goşmalar. Bu iki zat dürlü zatlardır. Elbette sizin başka sorgularyňyz bolar. Ýöne şu güneçelli şu fonda kömek eden jemi 15 adam. Men sizden haýyş edýän ýagdaýyňyz bollugyça elbette näçe geçirilseňiz $1, $2, $5, $10 öz watanyňyz üçin gahrymanlarça öňe çykan adamlary gollaň. Indi men bolsa
Türkmenistan'daki içinde daşında olan inteligensiya, aktivistler, yönökay adamlar, blogerlar, yazıcılar, jurnalistler, liderler hemmetine yürüyenler. Şu meselede aktivistler tutulanını sizin gollaryňyzy haýyş edýär. Siz öz kanallarınızda, öz çıkışlarınızda şu olanları aýdyp geçin ve 6-njy gün 10 aprelde bizim etjek Zoom protest goldawymyza gelmeňizi haýyş edýär. 6-njy gün 10 aprelde 20:00 İstanbul wagty bilen biz hemmäňizi çagyrýar. Şu bizim vatandaşlarymyzy, bizim gahrmanlarymyzy Türkmenistanyň taryhyna öňe çykyp, listovka ýermäp, halkyň içinden çykyp, gahrmançylygyny görkezen adamlary boşatmana sizi Zoom protest goldawyna çagyrýar. Hormatly vatandaşlar, ine Türkmenistanyň içinde gahrmanlar ýok, türkmenler hemmesi gorkýar, ýene bir topar gurunlar var. Ol näme dogry? Türkmenistanyň içinde beýlik halklaryň içinde ýaly gahrmanlar köp. Ýöne ine biz gollamasak, ine şunuň gahrmançylygy pes edýär-de, mertebesi pes edýär, ruh welekdigi pes edýär. Biz her gahrmanymyza hormat goýmaly we gollamaly. Ine şonuna biz agzy bir moşny bir dur halk bolar. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, bu ýaly gahrmanlar bizde ýene de köp bolar, biz hemmetini gollarys. Sizin hem gollaryňyza garaşýar. Sag bolun.